Gepleyer Azatlyk Radiosu. Halkara hukuk kampaniyası Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky adam hukuklar maslahatyny Türkmenistanyň öz türmelerini adamlaryň zorlukly ýitirme edilmegine ýol bermezlik barada beren wagdalaryny ýerine ýetirmeýändigini aýtdy. Netijede olar diri workagyň kampaniýasy halkara jemgyýetçiligini öz sözleri bilen aýtsak, Türkmenistanyň sistem olaýyn döwlet praktikasyny öwrülen ýitirme edilmeler bet etmek üçin bir ýygyderli baş etmäge çagyrýar. Türkmenistanyny mezur ýitirme edilmeler dynusuz dowam etdirilýär diýip kampaniýa Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky maslahatynyň öňýänine 2019-njy ýylda öz pidalar sanawyny täzeländigini aýtdy. Geçen yıl halkara basyşy güýçlendi. Şol sanyny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Birleşen Milletler Guramasy Ýewropa Birleşigi tarapyndan hem basyş edildi we bu ahyrynda çäkli başlangyç netijeleri berdi diýip kampaniýanyň 16-njy sentýabrdaky prezentasiýasynda aýdyldy. Emma muňa garamazdan 2018-nji ýylyň sentýabrynda jemgyýetçilik başynyň ornuny ýumşak diplomatik dialog geleli bäri bu ýagdaý üýtgedi we Türkmen hökümeti öz pozisiýasyny berkitdi. Hukuk goraýjylar kampaniýasy Türkmenistanyň geçen ýyl BMG'nyň mezuru we meýleti näl ýitirim bolmalary boýunça işi topar bilen dialogyny tamamlanyny aýdýarlar. Şeýle dolar Resmaşkawadyň bu mesele boýunça täze dören soraglara jogap bermegini goýanlygyny we BMG'nyň mezuru ýitirme edilmeler boýunça geňeş maslahatlaryny özleriniň bu mesele boýunça düzen taslama planlaryna goşmanlyklaryny aýtdylar. Türkmenistan adam hukuklarynyň bu hili gödek bozulmasyny bet etmek üçin düýpli çäre görmekden gaça durýar we oňa derek halkara guramalar bilen netijesiz dialog geçirenden bolmak bilen çäklenýär diýip hukuk goraýjylar kampaniýasy aýdýar. Bu maskaraçylygy bet etmegiň we Türkmenistanyň öz ýitirim edilen tutsaglarynyň şinnem diýirdigini hiç bir gep gurrunsyz suwd etmeginiň wagty geldi diýip olar diri workagyň kampaniýasy aýdýar. Türkmen türmelerini mezur ýitirme edilen gaýdylýanlaryň sany 2019-njy ýylyň sentýabrynda täzelenen sanyňda aýdylmagyna görä 121 adamdan ibarat.